Indi indi men aljak diýip dur. Şeýdämi? Indi aljak bolsa näme etmek bolýar? Indi toýuň ugruna düşmek bolýar. Toýuň ugruna düşmek bolsa, indi ştada nakyl alma bolda. Betterin zat näme bilýäňmi? Nika etme çyramsa. Nika etme. Seňki aljaň-a belli boldy. Duz açma diýe. Ulan türkmen aňy biraz ibermesi bar, bir zady bar. Türkmeniň öz orfunda bir teleke zat däl. Eger israf bolmasa. Eger tebzir bolmasa, eger bir şerigata bir ters zatlar bolmasa bir aragatnaşyk da bir ehdi muhabbet gelýär. Bihut harçlar zatdan aýyrsaň bir git gel zat şu zatlar näme gawy zat hata bir tanyş bolýarlar zat etýärler aýtjak gürrüňini aýtýarlar zat etýärler. Şu zat tugrusynda äwwelin pursat näme etmeli? Nika etmeklik gerek. Bu nika hakynda-da meň maslahatym şi. Owal ol etjek gürrüňini edipdirler, poçta eder oturypdyrlar. Aýtdyrypdyr diýipdir, Kamyla birine aşna bolupdyr-la, nika-da gyýypdyr-la, meň maslahatym bu hokmy şerg däl. Meň maslahatym şy, ki bir aýa çenli, iki aýa çenli şular fiziki bir-birini görmesinler. Hende bolan zat ýok-da, şeýdemi? Nika edipdirler-da, kepleşsinler, halaljak-da, gürrüň etsinler. Wagan tefahum fikri, ahlagy, zady barmy? Bar. Ýokmy? Ýene ştada aýryşmak bolsa, ýene ştada aýryşmak gowy. O eger fiziki sataşsalar, zat etseler, oň yzy beter salan gabyly jybran bolmaýada, zenan oglan uşaklar şeýle dälmi? Erkek adam eken boljak iş ýok. Ştada ýene şuny raýat etmeli, bu şerigatyň hokmy däl. Sen nika etdiň seňki ol, oňa gürrüň ýok. Ýöne men maslahatym şi, ki eger wagyny gowrak tanyjak bolýaň bir-biriňi indi, kepleşmeklige halal boldy indi, şeýle dälmi, tilhum bilen zat bilen kepleşip, şu doly öz araňyzda öz maslahatyňy edip durupda balam fikri taýdan bir düzgüne, tefahuma bir Türkmençe geplejek bolýan durýanym şondan üçin. Türkmen saçyna gulak asýar, şo diýýär sen diýýär parsy goşýaň diýýär. Parsy goşmajak bolýan men. Dogry bir duýga ýetsele, ondan soňam durmuşa çykypda hakgaý toýuň ugruna düşsele, beter gawy boljak inşallah.